Bismillah, alhamdulillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Hormatly musulman doganlar, Ramazan ayının iyyanından gelen Şevval ayına altun ağız beklemek ulu sogaptır. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Muslim hadis kitabında gelen hadisinde "Men sama Ramazana thumma atba'ahu sitten min Şevval kana ke siyamid dahr." Kim Ramazan oradasını tutsa ve izinden Şevval ayından altun ağız beklese goya bir yıl orada tutanyalıdır diye. Bir yıl ağız bekleniyali sogap kazanır diýmeginiň sebebi dinimizde her ýagşy amala pesinden 10 esse sogap bardır. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de En'am surasının 160. ayetinde bu barada "Men jaa bil hasenati felehu aşru emsaliha." Kim ýagşylyk gowy amaly bilen gelse, oňa 10 essesi bardır diýe. Ramazany 10'a köpelsek 10 aydır. Ramazandan sonra Şevval aýyna tutuljak 6 güni 10'a köpelsek 60 gün, yani 2 aydır. Jemi 12 ay, yani 1 ýyla deňdir. Diýmek, Ramazan aýyna orada tutup izinden Şevval aýyna 6 gün ağız bekleyen kişi 1 ýyl ağız bekleyen ýaly sogap kazanjakdyr. Eger bunu her ýyl edip başarsa, goýa tutuş ömrüni ağız beklep geçiren ýaly sogaplydyr. Bu bolsa, yani etjek adamlarymyza köp sogabyň berilmegi Allah Taala'nın bize bolan rahmetidir, nigmetidir. Eger Ramazan aýyndan kazasy bar bolan kişi ilki bilen kazasyny tutmalydyr. Soňra Şevval aýyna 6 gün ağız beklemelidir. Çünkü farzyny tamamlamak nefillen, yani goşmaça amal etmekden öňgelýändir. Şevval aýyna 6 gün ağız beklejek kişilere bu 6 güni izli tutmak şert däldir. Şevval'ın başından, ortasından ya da soňundan bölüp tutup bilerler. Bu da bizim üçin ýeňillikdir. Şevval aýyna 6 gün ağız beklemegiň ýene bir peýdasy ahiretde eger farzlarda kemçilik bar bolsa nefillerden alıp tamamlanjakdyr. Ramazan orasyna gep gıybet ýaly sogaby kemelden zatlar eden bolsak tutjak nefil oradalarymız şolary tamamlajakdyr. Musulman kişi farzlaryň ýanyna şu hili nefil amallary ähmiýet bermelidir. Çünkü Allah Taala'nın razylygyny we söýgüsini kazanýan iň möhüm zatlar ilki farzlar, sonra nefillerdir. Allah Teala bu barada Buhari hadis kitabında gelen kutsi hadiste "Ma taqarraba ilayya abdi bi şey'in ahabba ilayya mimma iftaratuhu aleyh." Bennami maňa ýakynlaşdyran we meniň üçin iň söýgüli amal oňa farz eden zatlarymdyr diýe. "Ve ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Farzlardan sonra bennem maňa nefil amallar bilen ýakynlaşmaga dowam eder we netijede men ony gowy görürüm diýe. Bu hadis dowam edýär. Onda gelin musulman doganlar, Ramazan aýyndan sonra eger uly bir sebäbimiz bolmasa, nefil orada bolan Şevval aýyny da 6 gün ağız beklemege gaýrat edelim. Allah Teala ählimizi söýen we razy bolan bendelerinden etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.